Gepliyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 22-nji apreli hepdeniň anyny güni. Habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gödel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ýewropa Birleşigi Makedoniýanyň liderleriniň häkimet başyndaky toporlaryň korrupsiýa baş goşmagyny dernemek barada geçen ýyl baglaşan ulalaşygy berja etmänligi üçin sanksiýalary girizmek meselesine teredýär. Öten ýyl gelden ulalaşykda Makedoniýa saýlaw netijeleriniň galyplaşdyrylmagy we adamlaryň telefon gepleşikleriniň bekanun dinlenmegi ýaly guman edilýän jenaýetleri dernemek üçin bir ýörüýte prokurory bellemäge çağırlypdy. Türkmenistanyň prezidentiniň awtorlygynda atlar baradaky nowatdaky kitap köpçülige hödürlendi. Milli telewizionyanyň ekranyny resmiýleriň prezidentiň kitabyny ýüzlerine sylyp, gymmatly sowga tökmenine kabul edişleri gorkadyldy. Günbatarly bilermen professor Luka Acheschi transowgan gaz geçirjisiniň öňündäki şuňky böwetleriň onuň geljegini şüphesyne goýanlygyny aýdýar. Topyň guruluşynyň alınıp barlýany barada ne surat ne de telewizionyada görnüşler görkezilýär. Bu orta asyrlardaky ýaly diýip Acheschiň aýdýar. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Ýewropa Birleşigi Makedoniýanyň liderleriniň häkimet başyndaky toporlaryň korrupsiýa baş goşmagyny dernemek barada geçen ýyl baglaşylan ulalaşygy berja etmän tersine amnistiýany geçirmek bilen baglylykda ýurda garşy sanksiýalary girizmek meselesine seredýär diýip 21 aprelde media maglumatlarynda aýdyldy. Ýewropa Birleşiginiň araçylygynda geçen ýylyň iýun aýynda gelinen ulalaşykda Makedoniýadan saýlawlary galyplaşdyrmak we adam öldürmek bilen bagly diýilip guman edilýän ýagdaýlary dernemek üçin ýörüýte prokuror bellemek soralypdy. Bu talaplar opozisiýanyň hökümet tarapyndan bir kanun ýazgy alynanlygyny aýdyp, ýaýradan ses ýazgylaryna esaslanýarlypdy. Emma Makedoniýanyň prezidenti Georgi Ivanov telefon gepleşikleriniň bir kanun dinlenmegine baş goşmakda aýplanan 56 resmini geçen hepde amnistiýa edip dernegiň ähmiýetini pete gaçyrdy. Bu ýagdaý onuň wezipesinden çekilmegini talap edýän protestleriň tutaşmagyna getirdi. Ortiýatyň parlamentiniň aşaky döwlet dumasy pensiýadaky polisiýa ofiseri Tatyana Maskalkowany ýurdun prezidentiniň adam hukuklary boýunça ombudsmeni wezipesine tasdiklady. Döwlet dumasynda 22 aprelde geçirilen gizlin ses berişliginiň netijesinde 323 kanun çykarjy Maskalkowanyň kandidaturasyny goldady. Garşy 11 ses berildi we bir adam saklandy. Ombudsmen wezipesine ýene 5 adam dalaş edipdi. Polisiýanyň generaly we Kreml tarapdary Adalatly Ortiýat partiýasynyň kanun çykarjysy Maskalkowa ses berişligiň ýa-ni wezipesine kasam etdi. Maskalkowa Ortiýatyň adam hukuklary boýunça ýörüýte wekili wezipesinde Ela Pampilowany çalyşdy. Pampilova şu aýyň başynda Ortiýatyň merkezi saýlaw komissiýasyna ýol başçy bellendi. Ortiýatyň parlamentiniň düzümine girmeýän opozisiýon Ýablaka partiýasy 30 martda eden beýannamasynda kanun çykarjylary Maskalkowanyň kandidaturasyny ret etmäge çağıryp muny akyl paýhasyň üstünden gülmek diýip adlandyrdy. Bir 150-den gowrak ýurdun wekilleri 22 aprelde Birleşen Milletler Guramasynda jemlenip howanyň ötkemegi boýunça Paryж ulalaşygyna resmi gol çekerler. Fransiýanyň prezidenti François Hollande we dünýäniň beýleki liderleri Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon bilen bilelikde gol çekişlikde baratyna gatnaşýarlar. Dekabr aýynda 200 çemesi ýurt tarapyndan tasdiklanan ulalaşykda howanyň ötkemeginiň täsirini gowşatmak maksadyna gönükdirilýän çäreler öňe sürilýär. Birleşen Milletler Guramasy ulalaşyga gol çekmekde baratyna gatnaşyk derejesiniň howanyň maýlamagyna garşy çärelere giň goldaw berilýänligini görkezýär diýdi. Emma käbir tebigaty gorajylar bu çäre gatnaşmakdan saklanyp ony meseleden ünsü sowmak diýip adlandyrdylar. Ulalaşyk dünýäde kömürturşy gazlaryň azyndan 55%-ni öndürýän 55 ýurdun öýleriniň tasdiklamak proseslerini tamamlamagyndan soň 30 gün geçen soň güýje girmeli. Türkiýede 4 akademik terrorçy propagandany ýaýratmakda aýyplanyp Stambolda suud edilýär. Bu Türkiýede söz azatlygynyň çäklendirilmegine degişli işe suud tarapyndan seredilmegi bilen bagly nowatdaky wakadyr. 4 akademik ýanwar aýynda 1000 çemesi kärdeşi bilen bilelikde Kürt
gozgalançylaryna garşy harby operasiýalaryň geçirilmegini ýazgaryp deklarasiýa gol çekipdi. Olar deklarasiýany köpçülüge ýetirmek öňçe geçiren medeniýet konferensiýasynyň ýygyny tutsak edilipdi. Ýene bir suwt jaýynda hökümetiň Siriýa ýara gaçakçylygyny amala aşyrýanlygyny guman edýän habarlary ýaýradan 2 avrelli jurnalistiň işi ýapyk gapylaryň aňyrsynda dinlendi. Türkmenistanyň prezidenti 1941-45-nji ýyllaryň uruşunda gazanylan ýeňişiň 71-nji ýyl dönüme münasibetli weteranlara we uruşda wepat bolanlaryň maşgalalaryna öz adyndan pul sowgadyny bermegi tapşyrdy. Gurbanguly Berdimuhammedowyň 21-nji aprelde gol çeken permanny laýyklykda 200 türkmen manady meçwerdäki pul sowgadyny we beýleki gymmatly sowgatlary dawaraly ýagdaýda goşurmak işi vilayet, şäher we etrap häkimliklerine tapşyryldy. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ýewropa Birleşigi Makedoniýanyň liderleriniň häkimet başyndaky toporlaryň korrupsiýa baş goşmagyny derňemek barada geçen ýyl baglaşylan ulalaşygy berja etmän tersin amnistiýany geçirmek bilen baglylykda bu ýurt wagtynda sanksiýalary girizmek meselesine teredýär. Ýewropa Birleşiginiň bu karary we Makedoniýanyň hökümetiniň ýurdun içinde protest döredän hereketleri barada jekmejek maglumatlary habarçymyz Aras dinleli. Ýewropa Birleşigi Makedoniýanyň ýolbaşçylaryna garşy sanksiýa girizmek barada oýlanýar diýip 21-nji aprelde mediada habar berildi. Bu göçüme sebäp bolan ýurdun liderleriniň häkimet başyndaky gatlagyň arasyndaky korrupsiýany derňemek hakda öten ýyl beren wagtynda durmagyň deregine olaryň günäsini geçendigi. Ýewropa Birleşiginiň araçylyk etmek bilen öten ýyl gelden alalaşykda Makedoniýa saýlaw netijeleriniň galplaşdyrylmagy we adamlaryň telefon gepleşikleriniň bekanun dinlenmegi ýaly guman edilýän jenaýetleri derňemek üçin bir ýörüýte prokurory bellemäge çağırlypdy. Makedoniýanyň esasy opozisiýon partiýasy 20.000-den köp adamyň telefon gepleşiklerini öz içine alýan bir audio ýazgysyny ýaýratdy. Ol muny hökümetiň bekanun toplandygyna aýdýar. Ýöne öten hepde Makedoniýanyň prezidenti Georgi Ivanov telefon dinlenişine gatnaşan 56 döwlet işgäriniň günäsini geçmek bilen bu derňewi iş ýüzünde puja çykardy. Bu hem adamlaryň protest geçirip onuň wezipeden çekilmegini talep etmegine sebäp boldy. Protestler häzirde dewam edýär. Prezidentiň günägeçiş karary häkimet başyndaky VMRO partiýasynyň ýolbaşçylaryny şol sanyna öten ýylky gelişigiň esasyna ýanwar aýyna wezipeden wagtlaýyn çekilen premier ministeri şeýle-de partiýanyň uly derejeli şahsiýetlerini de öz içine alýar. Financial Times we Wall Street Journal gazetleriniň şeýle-de Reuters habar gullugynyň 21-nji aprelde bildirmegine görä, Ýewropa Birleşigini öňe gidişligi bökdeýär diýip guman edilýän siýasatçylara Birleşigiň ýurtlaryna sapar etmäge ýol bermelik we olaryň baýlyklaryny döňdürmek barada oýlanmaga iteren agdalýan günägeçiş bilen beýleki ýyda tesmeler bolupdyr. Ýewropa Birleşigi özüniň 22-nji aprelde planlaşdyrylan araçylyk maslahatyny Makedoniýanyň esasy opozisiýon partiýasynyň oňa gatnaşmagy reddedendigi sebäpli ýatyrdy. Opozisiýa günägeçiş karary ýatyrylmasa özüniň gepleşiklere gatnaşmajakdygyny aýdýar. Häzirki hökümetiň dar düşünjeliligi bizi aşa aladalandyrýar. Ýewropa Birleşigi krizisiň çözgüdini bökdeýän siýasatçylaryň garşysyna sanksiýa girizmäge taýýar. Makedoniýa halkara derejesinde üzüňlüge tarap barýar diýip Ýewropa Birleşiginiň bir resmisi Reuters habar gullugyna aýtdy. Skopje'de ýagdaý gowlanmasa Brüsseliň iýul aýyna planlaşdyrylan NATO we Balkan sammitine gatnaşmaga Makedoniýanyň liderlerine ýol bermeleri mümkin. Ýewropa Birleşiginiň resmileri Ivanowyň günägeçiş aglan etmeginiň öýlerini aňtank edendigini aýdýarlar. Olar buňa kanunyň agylygyna edilen günü hüjüm diýip düşünýärler. Makedoniýanyň häkimet başyndaky VMRO partiýasynyň ýolbaşçy agdalaryna Ýewropa Birleşigine girdilmegi mümkin sapar gadagançylygy ozal bolan zat del.
Bular ýaly çäräni birleşige agda 28 ýurdun hemmesi oňlamaly. Araçylyk maslahatynyň ýatyrylandygy 21 aprelda jemgyýetçilige bildirilende Ýewropa Birleşiginiň giňemi baradaky komissary Johannes Hahn bilen Ýewropa parlamentiniň 3 agdasy birleşigiň başga çäreleri hem girizmegi mümkin diýip duýduruş berdiler. Olar biz Pirjino alalaşygynyň bozulmagynyň ýurt üçin çynlaky netijeleri bolar diýip hemişe aýdyp geldik diýdiler. Aýratynda mühimzat 5-nji ýylyna planlaşdyrylan saýlawlaryň adalatly geçmegini öpçün etmek. Ýewropa Birleşiginiň resmileri Makedoniýa özüniň uzak wagt bäri jedel döredip gelýän saýlawçylar sanawyny arastlamaly diýerler. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we fotoseriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymy Azatlyk radiosu. Gepliýär Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň Türkmenistan bilen serhetdeş welaýatlarynyň biri Gunduzda howpsuzlyk ýagdaýy dartgynly bolmagynda galýar. Welaýatyň ähli etraplaryna ýaragly gozgalaňçylaryň gözegçilik edýänligi şuňlar Gunduz şäheriniň özüne de howp awanýanlygy habar berilýär. Regionyň soňky ýagdaýy barada Owganistandaky habarçymyz Şamirdan Guly Muradydan dinläli. Gunduz welaýatynda dartgynlyk höküm sürýär. Gunduz şäherine de jeňçileriň we salýanlygyny ýerli resmiler aýdýar. Gunduz welaýatynyň 6 etrapy bar. Etraplaryň obalarynyň hemmesine diýenýäli jeňçiler iýeçilik edýär. Türkmenleriň gowçun bolup ýaşaýan Kalaýdal etrapyna jeňçiler basyp aldy. Bu etrap bir hepdeniň dowamında hökümet güýçleri bilen jeňçileriň arasynda iki ýola ele geçdi. Kalaýdalyň bazaryna da jeňçileriň kontrollyk edýänligi aýdylýar. Welaýatyň Çardere we Daşta Arça atly etraplarynda hem awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk barýar. Gunduz welaýatynda jeňçilere garşy giňişleýin harby operasiýanyň başladyljakdygyny Awganistanyň içeri işler ministri Taç Muhammed Jahid aýtdy. Gunduz welaýatynyň halkynyň gorkmaga haklydygyna minister bellidi. Gunduzda howpsuzlygyň üçin edilmegi boýunça yerli ilatyň hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmeginiň zerurdygyna ol öňe sürdi. Jeňçilere garşy göreşde minister halkdan kömek sorady. Awgan güýçleriniň jeňçileri ýok etmek boýunça taýýardygyna minister nygtap geçdi. Awgan güýçleri Gunduz welaýatynda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirip gelýär. Emma jeňçilere garşy geçirilýän harby operasiýanyň netije bermeýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Gunduz welaýatynda jeňçileriň gitdigiçe güýçlenýändigini belleýär. Şonuň üçin Gunduzda barýan ýagdaýy ýakyndan derňemek boýunça 21 aprelde awgan ýokary wezipeli resmileri Gunduzda sapar etdi. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň agdasy deputat Hoş Muhammed Nasrat ýaryň aýdyşyça talip militanlary awgan güýçlerinden top, tank we harby ulaglary basyp alypdyr. Talip söwüşçilerine böýleki welaýatlardan hem kömekçi güýç gelýär. Awgan güýçlerinde bolsa jeňçilere garşy göreş boýunça belli bir plan ýok. Awgan güýçleri ok ýarag bilen hem ýeterli öpçün edilmeýär. Bir etrapda ýerleşen awgan güýçlerini böýleki etrapda ýerleşen awgan güýçleri uruşda himayet etmeýär. Netijede jeňçiler awgan güýçlerine garşy göreşde Gunduzda ýeňiş gazanýar diýip deputat awgan resmilerine öz nägeleligini bildirdi. Gunduz welaýatynda daşary ýurtly militanlarym hereket edýär. Daşary ýurtly jeňçileriň aglabasynyň merkezi ady ýurtlarynyň raýatlardygyny bilermenler habar berýär. Awganistanyň iş başyndaky goranmak ministri Masum Stanikden aýtmagyna görä, Gunduzda barýan ýagdaý regionara meseledir. Käbir taraplar Awganistanda asudalygyň ornaşmagyny islemýär. Regionyň razwedka gullugy öz wähbidini Awganistandan gözleýär. Daşary ýurtly militanlar Awganistanda ýerleşdirilýär. Ýöne jeňçilere garşy göreş üçin hem çäre görülýär. Awgan harbiýetleri halkara güýçleriniň kömegi bolmazdan öz başyna jeňçilere garşy göreşmegi başarýar diýip minister aýtdy. Gunduz welaýaty Täjikistan bilen serhetleşýär. Täjik-Awgan serhediniň 30 kilometre golayna jeňçileriň gödekçilik edýändigini resmiler tasdikleýär. Şaýmardan Guly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin.
Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosy elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron poçta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan öz TV gazyny Owganistanyň üstünden Pakistana we Hindistana aktyrmak boýunça Transowan gaz geçiricisiniň guruluşy işlerini alyp barýanlygyny ýakynda ýene oglan etdi. Emma 20 ýyldan gowrak wagtyň dowamında maslahat edilip dekabr aýynda döwü tutulan bu proýektiň geljegine bilermenler şüphe bildirmeklerini dowam etdirýärler. Glasgow Universitetining Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Professor Luka Acheschiň pikirine esaslandylan maglumaty kärdeşim Sehradan dinläli. Евроженет neşrinde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirici proyektinin amala aşjakdygy ýa-da aşmajakdygy barada ýürütesini çap edildi. Onu käbir regional ekspertler top proyektiniň eýýän wagtynyň geçen bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýarlar. Türkmenistan gaz geçirici proyekti arkaly ykdysady meseleleriň üstüni örtmek isleýärmi diýen sözleşi bilen çap edilen analizde muňa delil hökmünde Glasgow Universitetiniň Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luka Acheschiň sözlerine salgylanyp bir näçe mysal getirilýär. Mälim bolşaýaly geçen ýylyň dekabr aýynyň 13-nde Türkmenistanyň Mary welaýatynyň çäklerinde Garawum çölünde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiricisiniň guruluşyna başlandy. Şonu prezident Gurbanly Berdimuhammedow bu proyektiň guruluşynyň 2019-njy ýylyň ahyryna tamamlanjakdygyny aýtdy. İmamoğa Dr. Luka Acheschiň şüphe bilen garaýar. Ol dünýäde energiýa bahalarynyň pes derejede saklanyp galmagynyň mümkindigini aýdyp, top gaz geçirjisi üçin bazar penjeresiniň ýapylan bolmagynyň ähtimaldygyny we onuň girdejili boljakdygynyň ýa-da bolmajakdygynyň da sorak astyna galýandygyny 20 aprelde çap edilen analizde nygtaýar. Beýlik tarapdan Iran bilen dünýäniň iň kuwatly ýurtlarynyň arasynda baglaşylan ýadro ulalaşy esasyny Tehrana garşy girdilen sanksiýalar ýatyryldy. Maglumatda munyň hem Günorta Aziýadaky müşterileriň ünsüni özüne çekip, olaryň Iran gazyna gyzyklanma bildirmegine getirip biljekdigi aýdylýar. Şu faktorlaryň bir ýere jemlenmegi netijesinde käbir analitikler Tophyň Nabucco proýekti ýaly käbir şowsuz taslamaların sanawyna goşulmagynyň mümkindigini aýdýarlar diýilip, analizde bellenýär. Şeýle-de maglumatda Türkmenistanda Tophyň guruluşy barada hem hiçili video maglumatyň berilmeýändigini üns çekilip, proýektiň guruluşynyň alınıp barlyşy, gaduw işleriniň geçirilýändigi barada Türkmen telewiziýasynda hiçili maglumatyň görkezilmeýändigi ýazylýar. Dünýäniň iň rehimsiz diktaturasynyň yerleşýän ýeri Türkmenistanda, ýagny sözlere we şekillere her hili öwüşgün berilýän ýerde resmiýetiň öz sözüne tapylmagy kyn diýilip maglumatda nygtalýar. Biz Türkmen hökümeti nämäni bilmegmizi isleýän bolsa diňe şonu bilýäs. Tophyň guruluşynyň alınıp barylýandygy barada ne surat ne de telewiziýada görnüşler görkezilýär. Bu orta asyrlardaky ýaly diýip Acheschiň aýdýar. Galwersede maglumatda Toph illüziýasynyň Berdimuhammedowyň rejiminde mühim rol oýnaýandygy bellenilip, şeýle diýilýär. Toph illüziýasy Berdimuhammedowyň rejimi üçin mühim maksat bolup hyzmat edýär. Ol adaty durmuşyň dowam edýändigi baradaky illüziýany döredýär. Emma hakykatda bolsa, juda pes energiýa bahalary Türkmenistanyň döwlet büdjetinde ul boşluklar döredýär. Bu hem ýolbaşçynyň ýurdu gorkudur merhemet aslynda dolandyrmagyny kynlaşdyrýar. Maglumatyň ahyrynda ýakynda Gurbanly Berdimuhammedowyň kadr çalşygyny geçirip, ençeme ministr öz wezipesinden boşadan
ýalanlygyny üns çekilýär. Şonu Türkmen prezidenti işde goý beren düýpli kemçilikler üçin diýip, Iqtisadiýet we Ösüş ministri Ýoldaş Şeripow, Sowda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Bayar Abaýew, baş döwlet salat gullugynyň başlygy Şatlyk Hümmedow wezipesinden boşatdy. Berdimuhammedow öz rejiminiň krizisini başdan geçirýär. Bu şu neçenli Türkmen rejiminiň iň gowşan pursaty bolsa gerek diýip, Glasgow Üniversitetiniň Merkez Aziýa boýunça bölüminiň ýolbaşçysy Dr. Luka Açesçini belleýär. Türkmen gadyny Owasanyň üstü bilen Hindistana aktyrjak topuk proyektiniň guruluşy baradaky gepleşikleri 1990-njy ýyllaryň başynda başlanypdy. Bu gady geçirji arkaly ýylly 33 milliard kubometr gady aktyrmak gödöňünde tutulýar. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidentiniň awtorlygynda çapdan çykan nowatdaky kitap köpçülige hödürlendi. Gurbanguly Berdimuhammedowyň Gadamy Batly Bedew adly kitaby Bedew bayramçylygyna bagyşlanan resmi çäreleriň dowamında köpçülige paýlandy. Döwlet telewizionysy Berdimuhammedowyň bu kitabyny ýüzlerine sylyp duran hökümet resmiýlerini hem görkezdi. Türkmenistanyň ýokary wezipeler resmiýleriniň we raýatlarynyň prezidentiň kitaplaryny şeýle kabul edip başlamagy Azatlyk radiosynyň okyjylarynyň arasynda reaksiýa döretdi. Kardeşim Ýoşanany Gurban websaytymyza okyjylarymyzdan, dinleýijilerimizden gelen teswirlere syn taýýarlady. Gelin bu syny bilelikde dinläýelim. Türkmen telewizionyny pensiýany güni prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň täze döreden Gadam Batly Bedew adly kitabyny eginleşlerine sowgat berenligini habar berdi. Milli telewizionyanyň ekranyny resmiýleriň prezidentiň kitabyny ýüzlerine sylyp gymmatly sowgat tökmenine kabul edişleri gorkodurly. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow buradan ýagny 18 martda hem çay hakyna kitap ýazanlygyny aýdyp, ony eginleşlerine sowgat beripdi. Şonda dolar prezidentiň täze kitabyny ýüzlerine sylyp baş egip kabul edipdiler. Azatlyk radiosynyň websaytyna we sosial ulgamlardaky sahypalaryna prezidentiň kitabyny ýüze silýän resmiýler görkezýän video şekillerini aşagyna pikir galdyrýan okuwçylarymyz bu ýagdaýy o diýen oňlamaýarlar. Masal üçin her ýydatly okuwçymyz Azatlygyň websaytyna prezidentimize alham maýly berilipdir diýsegem bolardy welin arman çap edilýän kitaplaryň asyl awtorlarynyň kiýnetmegi mümkin diýip ýazypdyr. Baharatly okuwçymyz bolsa haçan ýetişýärkä prezident bolan soň kitaplarym ýazyp başlady diýipdir. Özüne warly diýip at goýan okuwçy bolsa prezidentiň halkyň aýlyk günlügi barada alada etmeligini ýatladyp, aýlygyny alyp bilmän kösenip ýören halkyň ýürek nalasyna prezidentimiziň kitaplary teselli berip bilmez diýip ýazýar. Damlasy atly okuwçymyz Facebookda galdyran teswirini bu ýagdaý maskaraçylyk diýip atlandyrýar we resmiýleriň ol kitap gorkudan okşaýanlyklaryny öňe sürýär. Hakan Karaly bolsa bu ýagdaýyň diktatorlygy görkezýänligini aýdýar. Muradatyş bir ülkede diktatorlyk bolsa hiç zat goglanmaz diýen pikirde. Şol wagtda okuwçylarymyzyň arasynda Şahla Uruzmetow ýaly adaty bir kitabyň beýle öpdürilmegine geň alýanlar hem bar. Emma aýny tomoç ýürege düşdiler, ýalandan bir zatlar ýazyp halky oýun oýunjak etdi diýär. Murat Ibragimow bolsa prezidentiň kitabynyň ýüze sylynyşyny görüp türkmen bolanyna utananlygyny ýazýar. Emma Ahmet Wallak bu hili pikirdäki okuwçylara garşy çykyp watan, baýdak, öz ýurdunda zaýlanmak meselesini ortaga atyp, olary şükür etmäge çagyrýar. Gülennam Sultanow hem aferin türkmenim, kitabyňyz haýyrly uğurly bolsun diýär. Prezident Berdimuhammedowyň çay hakyna kitaby barada Azatlygyň Facebookdaky sahypasynda pikirini galdyran Muhammed bu kitabyň Türkmenistana krizis bolsa diňe çay içmeljek bolýanlygyny öňe sürýär. Her ayda bir kitap ýazýar. Guinness'in rekordlar kitabyna girer halkynyň aladasyny etmän kitap ýazan prezident diýilip diýmek bilen Muhammed halk işsiz kösenýär diýip sözüni käýinç bilen soňlapdyr. Elbetde okuwçylarymyzyň Azatlygyň websaytyna we sosial ulgamlardaky sahypalaryna aýdýan pikirleri Azatlyk radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Kardeşim Ýoşanany Gurbanyň okyjylarymyzyň teswirlerine syniny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultan Ece etrawynyň ýaşaýjysy özüni gylyç diýip tanadan kärindeçi Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolup öz ýaşaýan etrawynda ýollaryň ýedigiderli bejerilýän hem bolsa yaramazlygyna galýanlygyny gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Açylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dikkatiňize hödürleýäris.
Kurban Sultan etrafının yolları yaramaz değil ya. Şu yollar bir neme beceriyorlar mı ya şu bir turşuna doğru mu? Hava becerisinden buluyorlar azdıkanda o. O işlerini beceriyorlar mı etraf merkezini? O işlerin hem kayerlerini asfalt yapıyorlar o. Esasen şu mettep şunu alay demerak yerlerine köprek barılacak katna uğratna. Buldu o beceriyorlar. Köprülen yağdayı ne? Köprülerim şu ulu masiller bir kıydega zayilandı yeni getirip demet beceren oluyorlar ya di. Bolsa becerip dururlar. Ulu masiller ne elek zayilandı? Geçen de mi? Şu geçende o da bir 2 tonluluk 3 tonluluk nemelere niyetlenen dağılır köprüler. Kadim Sovyet'in vaktinde. Hazırında adından 15 tonluluk maşinler gelip durdu. Şöyle bir geçte olan oyup durdu yank betonu doğup. O zaman yeni orunda başka dayarak neme koyup neme deva gidiyorlar öyle. Kan vakit eylemen. Dururlar. Şu köprülerin yolların yaramadığından bir yankı avariyalar dağıtlar maşinin çakmışıkları şungal hadiseler boluyor mu? Ayya kala köprüde çakıştı diye bestimizak yani aşağı kasıptır deyip o şu nemeni doğup gidiyor da sonra betonu. O da o yankı neme niyetlenen de belki kişi maşinlere niyetlenen yengil nemelere, teknikalara. Zayeli ya. Yolların becerilmedik yerlerine de kent usta boluyor mu? Var becerilmedik yerlerin var o. Becerilende hile kovmuş onun kovidip nemetten ya az vakitten dayalanıyor mu? Az vakitten dayalı olur kapramont geçiyorlar da onu tədədən daha şəb tədədən asfalt yazıp yerinaklar kapramont ediliyor bunu. O bir yerlerini, bozulan yerlerini beceriyorlar sörlerini. Tekir yerleri duruyor. Oğlum halkasa ne bir kalpın düşmen yerese olacak halk bakıyla. O balardan o işlerinde asfalt düşünmedik yerler todalıyorlar köp mü o yerlerinde? Var o. Şunun etrafı köşeleri odaldan şu ön raktan çekilen asfaltlar doğru son tədərəb asfalt edinaklar tədər köşelerine. İlat ardas kaydeden okmana şu ovamda asfalt yok ya olmadı ne bir yeter yetmezlikler var ya tok yok ya gaz yok şunyalar bir sosyal meseleler var da ilat köpçüler ardas kaydeden okmayı taati yol meselesinde. Edilyendir o mene edemek yani edilyendir. Halka göre var da. Edersi ya. Edip verirsi ya. O zaman köylük sürüyen adamlar var. Maşin sürüyen adamlar aydiyandırlar onu. Ben özümde köylük bulmandan özümde maşin sürüyen adam yok. Şoň üçin men gyzyklama ona gyzyklanýandyrlar, aýdýandyrlar. Maşin sürýän adamlar aýdýandyrlar. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Sultana Çylowanyň Daşoğuz vilayatynyň Gurban Sultanyjy etrawynyň ýaşaýjysy Gylyç bilen geçiren töhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gowuzgalýan meseleler barada pikir paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosy we Kontakty sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyza Türkmenistandan derweze.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Sazly hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.